Hawa, näme? Garly diýýän-ä. Hä. Ine baýramçylyk-da. Hawa. Ine, Oguljana Potdyş täze öýümi alyp beripdir. Tüweleme, gutly bolsun, nesip Hawa, etsin. onuň dikgi Gülşada pommak alyp beripdir. Tüweleme, Hawa. gutly bolsun, nesip etsin. Hawa, onsoň sen maňa näme alyp berjek baýramçylyga? Eý, nähili-aý sen? Hä? Ýöne saňa alyp berip ýörmeli-ow, ýöne saňa alyp berip ýörmeli. Ine maňa seni alyp berdiler-ä. Hä. Şondan soň maňa zat alnanok-ow. Waý, gowudygyny, şondan soň saňa zat nämä gerek? Hä, alyp beräýerin, şonda-da alyp bererin. Hä, şu sygrymyzy satýan-a. Onsoň diňe saňa zat zat alyp Waý, berjek. Garly, sen şeýle bir gowy-da. Sataly, sataly Sataly, hä, sygyry. gygyrýan, gelýärler, alýarlar, satýan. Saňa zat alyp berýän. Waý, gowudygyny. Boldy dämi? Sabyrsyzlyk bilen garaşýan. Haý, geleweriň, how, sygyr satýanlaryn-da, how, sygyr satýanlaryn! Aý, sygyr satýanlaryn-da, how, sygyr satýanlaryn! Aý, sygyr satýanlaryn-da, how, sygyr satýanlaryn! Salowmaleýkim, Garry kaka. Nähili, jan saglyk gowumy? Aý, tüweleme, sygyr satýaňyzmy, Garry kaka? Näme? Sygyr satýaňyzmy? Näme boldy? Waý dagy näme şu Dursana, dur sen. Goşulma. Näme? Ýok, sygyr satýan diýip. Satýaňmy, sygyr satýaňmy? Alaýjak bolýan-da. Kelläň üýtgedimaý? Näme boldy? Näme bolýar saňa? Ýa gyzgynyň galdymy? Näme diýýäň? Ýok, sygyr satýaňmy? Ýa sygyr satýan diýdiňiz-ä. Menem begenip öýdäki urat şu wagt sygyr satýan. Näme diýýäň şu wagt? Ýok, sygyr satýaňmy diýýän, Garry kaka. Aýtda sygyr satýaňmy ýa sataňokmy? Aňyrkyn sakaw etdiňlagy. Ýok, bu gün gygyrýan, ertir satjak. Ana. Bu gün gygyrýan günüm. Hawa. Ertir gygyrmaly näme gar kaka bir. Haýran galýan bir her hili adam bar. Ertir gygyran bolsaň biri gün geläý. Baý baw. Oňardyň-a kakasy üçin oňard. Satýan diýip durkam, sygyr satýaňmy Bir diýip zady gelýär. on sapar gaýtaladylar-a, bärde On gezek düşünmeýän gaýtalady. maýaly. Gaharymy getirýär. Salowmaleýkim aga. Waleýkim essalam, saglyk gurgunlykmy, gowumy ýagdaýlar? Gowy bölek güçek gowy ýerlerem Aý bar. bolýa bolýa ine gelin. Neme agam? Hawa. Tüweleme sygyr satýan ekeni. Hawa. Waý hawa sygyr. Hawa hawa. Aýdaryn-a özüm duraý-a. Näme goşulýaň söwdaň arasyna? Neme agam bu sygyryň neme suw içende şapyrdadyp içýämi ýa şopurdadyp içýämi? Näme oň bile bile oturyp çaý içjek bolýaňmy? Aljakmy? Ýa agam ýene bir gezek salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Ýene salowmaleýkim. Älik salam. Neme sygyr satýaňyzmy hakykatdanam? Waý, aga aýtdyk aýaň. Aýdyp durdy, aýtsana senem. Ýo, satýan bolsaňyz şu sygyryňyz saga ýatýamy ýa çepe ýatýamy, a? Nähili boldy? Nähili sag saga tar? Ýo, sag tarapa ýatýamy, çep tarapa? E şu arkan ýatýar eý. Onda biziň diýen sygyrymyz däl-ä. Ýok, biz aňyrdan gözläris. Adamlaň başga işi ýok ýaly-la. Bor, E bu alyjylar nähili-aý bu? Aý bu gün satyp bolmaýar. Ýo-la, men-ä eýýäm gaharym gelip başlady. Gaharyň gelip ugradymy? Gaharym gelýär. Gelýärmi gaharyň? Gelip dur şu wagt. Ana-da geldi, ine ýene biri geldi. Ýene biri geldi. Salowmaleýkim. Älik salam. Waleýkim essalam. Gowy ýagdaýlaňyz? Gowy, gowy özüň. Hawa, bu neme gowulaý. Neme sygyr satýan ekeniň welin, neme baý? Nämemi? Sygryňyz öküzmi? Goý. Toba, o nähili boldy ol? Ýok, neme, ne, nähili sygyr diýjek boldum-laý? Waý. Nähili sygyr sygryňyz? Waý, sygrymyz Dur, bar. dur, dur. Näme diýýäň? Sygryňyz nähili sygyr-aý? Sygyrmyzmy? Hawa. E, sygyr ýaly sygyr-da. Duraý. Aý, sygyr ýaly sygyrmy? Nämemi? Eý, sen sygyr aljakmy ýa-how? Aljak o häsiýetini bileýin-ä. Süsýän sygryň. Eý, özüň süsmeseň süsenok. Özüň süsensoň süsýärmi? Ýok, sen nä süsüşjek bolýaňmy? Ýok. Eý, bilýän. Onuň nememi? Depýän. Aý, sen depmeseň depenok, özüň depmeseň. Sagaňda depýän. Ýok, depenok. Depenom? Ýok, ýok, ýok. Aý, depse-de hiç-laý. Aý depäýýärem, sen ýaly bolsa depýärem. Depýär sen ýaly bolsa. Ýene geldiler. Aý şular alar. Alar şular. Alar şular. Salowmaleýkim. Şular. Waleýkim essalam. Salowmaleýkim. Älik salam. Şular alar. Alar alar. Alar Meňzeýär şular. aljaga meňzeýär. Aljaga meňzeýär şular. Men soraýynmy? Neme, agam sygyr satýaňmy? Waý, hawa, nädeler gygyryp duraýyn kakasy sygyr satýan satýan. Sygryňyz süýtlekmi? Waý. Dur. Gaty süýtlek. Şeýlemi? Şeýle bir süýtlek, şeýle bir süýtlek. Bedräni aşagyna goýup, ýöne şahyndan silkäýmeli şeýdip. Wah, gowy ekeni. Siziň Süýdünden sygyrmyş şonýa. gatyk edip bolýarmy gatyk gatyk nähili gatyk bolýar? Süýdi bar-a ol ýöne sagyp gelýäň-ä. Hawa. Sagyp gelýäňde öýde öýe girmänkäň gatyk bolýar ol. Ay biziň sygyrymyzmy? Süzme edip bolýarmy süzme süzme. Süzmemi? Hawa. Süzme gaýnadyp Hawa. şu halta guýup dursuň-a. Hawa. Guýup durkaň süzme bolýar. Guýup durkaň. Ýaglymy, ýaglymy? Ýagymy? Hawa. Ýag, gaýmagy, gaýmagy. Gaýmagy. Hawa, gaýmagy näme? Şeýdip guýaňda diňe gaýmak guýulýar-da. Mesge, mesge berýär. Mesgemi? Hawa. Mesge şeýdip gyzdyrýaň-a. Hawa. Gyzdyrdygyň öni mesge. Baly barmy baly? Nämäň baly toba? Sygyrda-da bir bal bormy gyz? Ne arymy ol? Näme? Mesgäň baly diýýän. Nä balary satýan diýdim-ow men-ow. Neme, agam? Hä. Boljak ýeri nire şo? Kakasy, Boljak ýeri. olar ýaly sygyrymyz bar bolsa men-ä satjak gel. Mesge gaýmak onça zat berýän bolsa. Ýaňy satjak diýip otyrdyň. Satjak gel indi bilemokdym öň. Agam jan. Boljak ýerini aýt. Boljak ýerini aýtsana şoň. Aý boljak ýerini aýtsana şoň. Hawa, hawa, boljak ýerini aýt. Aý boljak ýerini aýtsana şoň. Boljak ýerimi? Hawa. Hawa. Aý boljak ýer şo öňki ýatagy borda how. Aý sataly diýdim. Hawa, satjak diýdiň. Aý, Ýatagy nirde ýatagy? Ýatagy.